2021-2025 ýyllar öz içine alýan 14-nji 5 ýyllyk maksatnamasy döwründe Hytaýyň owa hojalyk önümleriniň eksportyna möçber taýdan hem dürlülük we dünýä bazaryna paý boýunça hem uly öňe gidişlikler gazanyldy. Bu bolsa daşary sowdanyň bir sedirgin ösmegine we owa ýerleriniň hasy işçiňleşmegine uly tergi berdi. Gümrük gullugynyň berýän maglumatlaryna görä, soňky 5 ýylyň dowamynda owa hojalyk önümleriniň umumy eksporty artyp, onuň möçber 2021-nji ýyllaky 544,34 milliard yuanyan 77,3 milliard ABŞ dollarından 2024-nji ýylda 732,75 milliard yuanya 104 milliard ABŞ dollaryna ýetdi we 34,6 göterim ösüş görkezdi. Şu ýylyň ilkinji 11 aýynda Hytaýyň owa hojalyk önümleri dünýäniň 224 ýurduna eksport edildi. Eksportyň geriminiň giňemegi owa hojalygyň ösmegine we daýhanlaryň girdejleriniň artmagyna gönüden-gönül oňaýyn täsir etdi. Hem de halkyň hal ýagdaýyny gowlanyrmakda möhüm rol oýnady. Hytaýyň owa hojalyk önümleriniň dünýä bazarynaky orny ýurdun içinde yerli derejede aýdym görünýär. Soňky wagtlar Hytaýyň Demirgazy kunwatarynyň Ninşehoýa awtonom vilayatynyň Jünwey şäherinde ösürilip ýetişdirilýän kelemeň brokoli görnüşi gaplanyp, günorta günnogar Aziýa ýurtlaryna we Malaziýa iberildi. Häzirki günde Ninşehoýa awtonom vilayatynda ösürilip ýetişdirilýän gök önümler dünýäniň 28 ýurduna eksport edilýär.